Gepleýär Azatlyk Radiosu mikrofon öňünde Merdan Saryýew. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Ukrainanyň prezidenti wezipesine saýlanylmagy münasibetli Vladimir Aleksandrowich Zelenska 1-nji maýda tüýs ýürekden çykýan gutdaglaryny iýerdi. Bu resmi habardan birnäçe sagat öň Azatlyk Radiosu Berdimuhammedowyň Ukrainada geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň ýeňijisi Vladimir Zelenskiýni bu ýokary derejeli wezipe saýlanmagy münasibetli henüz hem gutlamandygy barada maglumat çap edipdi. 21 aprelde Ukrainada geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň ikinji tapgyrynda telewizioniýa wäsisi Vladimir Zelenskiy umumy sesleriň 73 göteriminden gowragyny alyp uly ýeňiş gazanypdy. Zelenskiýniň gazanyň ýeňisiniň ýzyny öten ýurtlaryň liderleri, şeýle-de käbir öňkü Sowet giňişligine girän ýurtlaryň prezidentleri, şolaryň hatarynda Merkezi Aziýaly prezidentler täze Ukraina prezidentini resmi derejede gutlapdy. Emma türkmen lideri bu ýagdaý boýunça çarşembe gününe çelini dymyşlygy saklady. Bu barada Türkmenistanyň döwlet media we medeniýet serişdelerinde hem maglumat berilmedi. Berdimuhammedowyň gutlagy çarşembe güni Türkmenistan Altynasır resmi web saytynda çap edildi. Bellap geçdik bu ýerde başga da ünsüt çekýän bir ýagdaý bar. Adatça Berdimuhammedowyň daşary döwletlik härdeslerine ýollaýan gutlaglary we gynançlary resmi türkmen saytynyň sag burçundaky tütününde çap edilýärdi. Zelenskiýe bagşlanan gutlagy bolsa saytyň baş esasy makalat hökmünde ýerleşdirildi. Berdimuhammedow öz gutlagynda iki ýurdun arasyndaky hyzmatdaşlygyň hem-de özara düşünşmegiň ýokary derejesiniň iki halkyň bähwidine iki taraplaýyn türkmen-ukrain gatnaşyklarynyň ýygyderli östürilmegi we puhtalandyrylmagy üçin berk esas bolup hyzmat etjekdigini belledi. Şeýle-de Berdimuhammedow Zelenskiýe berk jan saglyk, awadançylyk we ýokary döwlet wezipesinde parahatçylygyň ösüşüň hem-de Ukrainanyň dostlukly halkynyň gullap ösmeginiň bähwidine uly üstünlikleri arzu etdi. Sözümüzün ahyrynda bellap geçdik. Berdimuhammedowyň Zelenskiýe ýollan gutlagynyň edil häzir gün çap edilmeginiň gönümel Azatlyk Radiosynyň bu baradaky degisli makalasy ýa-da başga bir sebäp bilen baglydygyny anyklamak başartmady. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligimiziň dinleýärsiňiz. Azatlygyň Aşgabatdaky çeşmesi Türkmen howa ýollaryny işleýän garyndaşyna salgylanyp, Türkmen aviakompaniýasynyň halkary urly uçurlarynyň biletleriniň bahalarynyň 15-nji maýdan 2 hisse gymmatlatyljakdygyny habar berýär. Şu aralykda yerli habarçymyz häzir Moskwa gitmek üçin biletiň bahasynyň parasy 4338 manatdygyny, paranyň möçöriniň $50 başlanýanyny habar berdi. Emma Türkmenistanyň Kronikasy neşri şu gün öz habarçylaryna salgylanyp biletleriň 2 hisse gymmatladylygyny tasdiklady. Ýöne radiýanyň bu kompaniýanyň Aşgabatdaky darasyndan resmi düşündiriş almak synanşygy netije bermedi. Bu habar Türkmen häkimetleriniň Türkiýe işlemegi diýen zähmet migrantlaryny ýüzläp uçurdan alyp galýan we deportasiýa edilen migrantlary gara sanawa girizmegi güýçlendiren wagtyna gawat geldi. Resmi Aşgabatdan tapawatlykda Türkmen howa ýollarynyň Sankt-Peterburgdaky wekili anyk gurdat aýtmazdan bilet bahalarynyň üýtgemeginiň kadaldatdygyny diýmek, ol ýa-da beýle kura uçýan uçurlaryň bilet bahalarynyň gymmatlap biljekdigini, munyň hemişe bolýan zatdygyny aýtdy. Şol wagtda Türkmen howa ýollarynyň resmi web saýtyna Aşgabatdan Ýewropa ýurtlaryna amala aşyryljak uçur gatnaglary barada maglumat peýda boldy. Resmi maglumata görä Türkmen uçurlary şu ýylyň 1-nji ýulundan başlap Aşgabatdan Angliýanyň London, Birmingham, Germaniýanyň Frankfurt şäherlerine ýolagçy çekip ol ýerlerden ýolagçy getirip başlar.
Şeýle de Aşgabat, Amritsar aralygyna uçar gatnaw barada habar berilýär. Bu türkmen uçarlarynyň Ýewropa ýurtlarynyň howa giňişligini ulanmaga girilen çäklendirmesiniň hakykatda ýatyrlanmagyny ýa-da bölekleýin ýatyrlanmagyny aňladýar. Emma milli kompaniýanyň web saýtyna ýa-da türkmen medeniýetine bu täzelige häzirlikçe hiç bir düşündiriş berilmedi. Ikinji tarapdan türkmen howa ýollarynyň Aşgabat, Paris aralygyna uçar gatnawynyň haçan dikeldileceği näme bolmagyna galýar. Adatlyň odal habar berýär Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy gollugy 4 fevralda türkmen howa ýollary kompaniýasynyň Ýewropa Birleşiginiň çäklerini uçýan we bu birleşigiň howa giňişliginiň üstünden amala asyrýan uçuşlaryny togtatdy. Türkmen häkimetleri beýleki meselelerde hem bolşýar türkmen howa ýollaryna girilen gadagançylyk we onuň sebäpleri barada ýolagçylara we jemgyýetçiligi anyk düşündiriş bermegi zerur hasaplamadylar. Şonda ekspertlerin käbiri Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy gollugynyň gadagançylygynyň çynlykay problemadygyny belläp türkmen uçarlarynyň Ýewropa bazaryna hatda tranzit uçuşlaryna gaýtadan dolanmak üçin hem 1 ýyldan gowrak wagtyň gerek boljagyny aýtdylar. Ýöne şol aralykda eýýän fevralyň ortalarynda türkmen howa ýollarynyň Ýewropa gadaganlygyndan çykmak üçin Lufthansa Consulting geňeş kompaniýasy bilen işleşmäge başlandygy ma'lum boldy. Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysadçy Hudaýberdi Orazow resmi Aşgabatyň bu meselede öz wagtynda gören çäreleriniň netijeli bolup çykana meňzeýänligini belliýär. Halkara gurumlar bilen işleş başlanýan Ýewropada gatnawlar başlanjak diýileni ol bir gowy habar, oşol dowam etseler işleri o gatnaw bolardy da birinji ýerde Türkmenistan halky üçin, özleri üçin ýa görkezmeli da şolary haýsy bir mesele boýunça da halkara gurumlar boýunça da işlesem şol özlerine peýdasy boljagy. Ikinji tarapdan ol türkmen aviasiýasynyň mümkinçilikleri, täze satyn alynan uçarlar we gurulan uçar desgalary dogrulanlan ýagdaýyna bu pudokdan uly peýda geljekdigini aýdýar. Yerli synçylar türkmen howa ýollarynyň halkara howa howpsuzlygy standartlaryndan başga da üns bermeli meselesiniň az därligini belleýärler. Mysal üçin soňky aýlarda Adatlyk Aşgabatdan Gazagystanyň Almaty şäherine gatnaýan türkmen uçarlaryna korrupsiýa faktlary, hususan gaçak dokma ýükleriniň şahsy goşlar hökmünde getirilişi, bu ýagdaýyň adaty ýolagçylaryň goşlarynyň gijikmegine sebäp bolşy barada habarlar çap etdi. Mundan başga türkmen howa ýollarynyň ýolagçylarynyň goşlarynyň ogurlanmagy, uçardaky ýolagçy hyzmatlarynyň hiliniň pesligi barada hem habarlar çykýar. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azadkhabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosy, efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Türkmenabatda guruluşy gutorun käbir ýaşaýyş jaýlary 20 ýyl bäri häkimligiň hasabyna geçirilmeýär. Lewap welaýatynyň Türkmenabat şäherinde guruluşy tamamlanýan täze ýaşaýyş jaýlary wagtyny şäher häkimliginiň hasabyna geçirilmeýär. Potrotçu firma ýaşaýyş jaýlarynyň guruluşyny tamamlasa da buýruju tarap guruluşy tamamlanan jaýy wagtyny kabul edip almaýar. Ödegedegini buýruju tarap täze jaýy wagtyny Türkmenabat şäher häkimliginiň hasabyna geçirmän soň jaýlar iýdegsiz galýar. Wagtyn geçmek bilen öz-özünden hatardan çykmak bilen bolýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäple gezginlik şertlerini 2-nji maýda habar berdi. Habarçynyň anyklanan maglumatlaryna görä Lewap welaýatynyň Türkmenabat şäherine 20 ýyl bäri şäher häkimliginiň hasabyna geçirilmäni saklanýan ýaşaýyş jaýlary bar. Habarçy ýurtda guruluşyk gurnama işleriniň tertibine ünsü çöküp, guruluşy tamamlanýan ýaşaýyş jaýlary bilen bagly problemler boýunça maglumat berdi. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň guruluşy ýerine ýetiriji potrotçu firma guruluşyk gurnama işlerini tamamlan wadyny buýruju tarap obyekti kabul edip almaly. Ödegedegini buýruju guruluşy tamamlanan jaýlary desine häkimligiň hasabyna geçirilmeli. Munyň ýa-da häkimlik hem täze ýaşaýyş jaýlary göçüp baran ýaşaýjylara öý kitapçylaryny gowşurmaly. Ýöne Türkmenabat şäherine 20 ýyl bäri häkimligiň balansyna geçirilmäni duran jaýlar bar diýip habarçy anyklanan maglumatlaryny ýetirdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 12 aprelde geçiren ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisinde ýurtda gurulup gutorulan desgalaryň käbiriniň hasapdan hasaba geçirilmän ýeýesiz durýanlygyny aýtdy.
Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.